Assalamu alaikum Türkmen portal web saytymyzyň mehriban tomuşçylary. Bilesin gelýän gepleşigimiziň täsany bugun hem siziň bilen. Biz bugun gepleşigimizde size hem suratkeş, hem heykeltaraş, hem binager, hem injener, mundan başga da alim, oýlap tapyjy, ýazyjy, sazanny, garaz iki söz bilen aýtsaňa universal adam, eger bir söz bilen aýtmaly bolsagam, geni hakynda gurrun berer. Ol hem Leonardo da Vinci'dir. Bilşime diýaly öz döwründen öňe giden, adamzadyň ösüşini täze eýýam ketgitlen suratkeşiň adyny eşitmezlik bu eýýamda mümkin däl. Aramyzda eşitmedik ýokmy gadyp pikir edýän. Ýöne onuň adyny eşitsegem Mona Lisany eşitdiler, dogry dämi? Ana şol Mona Lisanyň başga da dünýä belli bir bahasy bolmadyk eserleriň awtory Leonardo da Vinci'dir. Beýik suratkeşiň dolu ady Leonardo di Ser Piero da Vinci bolup, ol Leonardo da Vinci, Vinci'li Jenap Piero'ň ogly bolmak diýmegän. Da Vinci portretiniň hemişe hayran galmagy anyklyk bilen çekilen. Sebäbi ol köp ýyllaryň dowamyny adamyň anatomiýasyny öwrenip, bedeniň esasy ölçeglerini ýüze çykarypdyr. Hem olary öz suratlaryna da ulanýardyr. Bu beýik suratkeş sfumatonam oýlap tapdyr. Eýsem sfumato diýilýän zat näme? Bu surat çekilenine ulanylýan üýtgeşik usul. Renkleri ýuqajykdan bir näçe gatlap üst-üstüne renkläp kölegi ýaly çalymtyk öwüşgeni alypdyr. Bu bolsa suratlaryň suduryny ýumşadypdyr. Olar hakyky ýaly, has janly görnüşde emele getiripdir. Leonardo da Vinci gaty köp zat oýlap tapdyr. Muny suwut etmek üçin diňe paraşuty, tanky hemem dik uçary ýatly daýmakda ýetip bolarmy diýen. Ýöne onuň bu oýlap tapan zatlary köp ýyldan soň 20-nji asyrlaryň başlaryna ýa-da ortalaryna durmuşa geçirilip ulanyp başlady. Häzir biziň döwrümizde kimdir biriniň ýene 400 ýyldan nesillen ulanyp biljek zatyny oýlap tapşy gözüňizde gelýärmi? Ýok, gelmese gerek. Ýöne Leonardo da Vinci 1452-nji ýylda Italiýan Vinci şäherçesiniň goloýundaky Anciano adly owajykda dünýä ýygy. Beýik suratkeşiň kömegi bilen bu şäherçäniň ady bugun taryha ýazyldy. Onuň ejesi sadece daýhan gyýdy Katerina eken. Hakasy bolsa notariuslar maşgalasyndan bolan ödem notarius bolup şol döwürlerde işleýän Piero adly bir adam bolupdyr. Ýaşlar aýry-aýry gatlaklara değişip bolan soňlar ýigidiň enatasy olaryň nikahyna bilşime diýal garşy bolupdyr. Körpeje Leonardo çağalygynyň ilkinji ýyllary owada ejesiniň ýanyna geçirýär. Onuň kakasy bolsa barly ýeriň gyýdyny öýrenýär. Ýöne olaryň çağasy bolmaýar. Şonuň üçin hem kakasy Leonardo'ny öz maşgalasyna alýar. Ýaşajyk suratkeş başlangyç bilimini öz ýaşaýan şäherçesinden alypdyr. Ol universitetde alym almanlar. Gerek ilmlarynyň kemmesini de ol öz başlyk öwrenmegi başardyr. Şonuň üçin hem ömrüniň ahyryna çenli öwrenme köwesini gaçyrmandyr. Iň esasy bolsa, iň soňky demine çenli adamzadyň hemme zady görüp biljegine bolan beýik ynam bilen ýaşadyr. Hemem bir-birinden täsin zatlar oýlap tapyp, öz pikirlerini suwut etmege başladyr. Da Vinci çağalykdan surat çekip başlapdyr. Ol dürli saz gurallaryny çalyp bilýän eken. Owa ýerlerinde ýaşansaň, Leonardo da Vinci haýwanlary adamlardan beter gowurýan eken. Uruş üçin her hili söwüş enjamlaryny oýlap tapsa da, haýwanlara diýen ýetirmek onuň başarmajak zady bolupdyr. Suratkeş etimendir, ýagny vegetarian bolupdyr. Bazara baranda da guşlar satyn alyp olary erkinlige üçin goýberýän eken. Leonardo da Vinci adamlaryň hem de haýwanlaryň anatomiýasyny, beden guruluşyny öwrener eken. Şonuň üçin hem onuň suratlaryny adamlaryň dürli janlarlaryň hem keşfi hakyky ýaly aýyl-saýyl bolup görünýär. Kakasy oğlunun surat çekmek halayanını görüp, onu Florensiýadaky Andrea del Verrocco'nun ustahanasyna berýär. Şol döwür bu yer Italiýanyň intellektual merkezi bolupdyr. Ol ilkinji hemem ýeketek halipasyndan Leonardo suratkeşlikde dogry kompozisiýany goýmagy, renkler hemem çotkalar bilen işlemegi, şeýle de heykeltaraşlyk synatyny öwrenipdir. Basym wagtda Leonardo da Vinci Verrocco'nun çeken suratlaryna kömekleşip başlapdyr. Meselem, İsa'ň çokundurulşy suratyny ol ýyzdaky fonuna periştäniň suratyny çekipdir. Bu perişte Verrocco'nun şagirdiniň halipasyndan bir wagt ozduranlygyny görkezýär. Verrocco Leonardo'nyň özünden gowy çekýänligini görüp çotkasyna zyňyp goýberipdir. Hemem galan ömrüne surat çekmesini besipdir. Leonardo da Vinci suratkeşligi öz esasyna hasaplamagy. Dünýäde iň meşhur, iň gymmat sanat eseriniň biri bolan Mona Lisany çeken adam suratkeşligi ýöne bir güýmenje ýaly hobby ýaly görüpdir. Hi ananar ýalym mehriban. Inanmasaňyz, munyň ömür suwutnamasy bar.
Yani 1480-nji ýylda Leonardo da Vinci Ludovico Sforza hat ýazýar. Hatynda ol özüniň usta söwüş inженери bolup biljegini, öň hiç ýerde ýok, hiç kimin görmedik söwüş enjamlaryny ýasap bilýänligini, uruş ýok wagty bolsa binagar, heykeltaraş ýa bolmasa suratkeş bolup işläp biljekdigini ýazýar. Ýöne meň çekýän suratlan beýleki suratkeşleriňkinden üýtgeşip dällip ol hatynyň soňuna belläp geçipdir. Näçe tardan soň dünýäde iň belli suratkeşleriň biri boljak şol Leonardo da Vinci'nin kellesine de gelmedi. Miwa köp bolsa eger bağ başyn aşağı eger diýilenne, dünýäniň iň beýik suratkeşleriniň biri gaty sada hemen pesbäl bolupdyr. Ol özüni ýöneki senetçi tapdy. Ýöne şol döwürde suratkeşligiň özüm senet derejesinde bolupdyr. Bu senede sungat derejesinde göterenem adından belli bolýar. Leonardo da Vinci'nin özü hem edil şolar ýaly bir näçe zehirli suratkeşlerdir. 1480-nji ýylda ol Sforzanyň köşk suratkeşi bolýar. Adamlar onun çeken suratlarına münasip baka verip başlayalar. Ana, şol döwürlerde de ol anatomiýany çynlyka ýöwret başlar. Gynalsagam Leonardo da Vinci'nin oýlap tapan zatlarynyň köpüsi, onun ilmi işleri biziň döwrümizde gelip ýetmändir. Ol wagtlar alymyň çyzgyly günneliklerine üýtgeşik ähmiýetim berilýär. Gen suratkeşiň toslap tapan zatlary hasaba edilmändir. Diňe 19-njy asyrda Leonardo da Vinci'nin ýazgylary bilen çynlyka ýygdyklanyp başlapdyrlar. Ýöne eýem bir az gynalsakda giç bolupdy. Onun depterlerinin köpüsi yetip ýok bolup gidipdir. 1513-nji ýylda Leonardo da Vinci Rime göçýär, hem öz himayetgäri Giuliano Medici'nin köşküne ýaşaýar. Ýöne Medici ona hiç hili uly bir zat ýasamagy ýa-da çekmegi buyurmandy. Ýöne ýanyna saklapdyr. Beýle dehirli oýlap tapyjy el ýüzünde bolsa gowy diýip ol öz ýanyndan pikir eder. 2 ýyldan soň Karol Fransisk I Leonardo da Vinci'ye ýolbarsyn heykelini ýasamagy tapşyrýar. Ol ýolbars 4 aýakda ýörmeli. Onun döşünde bolsa lilya güllerinden boğulan çemen üçin ýürüýte yer ýasamaly. Suratkeş beýle heykeli ansatlyk bilen ýasap başlapdy. Fransisk I ony suratkeş, heykeltaraş hem Karol üçin geňen aýdatlar ýasaýjy wediýetine bildi. Leonardo da Vinci ömrüniň soňky ýyllaryny Fransisk I-nyň ýürüýte çakylygy bilen Fransada geçirdi. Ol bolsa beýik suratkeşi kadyrly mehman ökmünine hormat bilen ýanyna saklapdyr. Da Vinci ol wagtlar eýem surat çeken oken, ýöne öz ilmi işlerini tertibe salmak bilen meşgullanýar. 1519-njy ýylda Leonardo da Vinci aradan çykýar. Leonardo da Vinci'nin şahsiýetiniň çylşyrmylygy, köp taraplylygy, dünýä garaýşynyň giňligi, paýhas şuňlugy bilen hiç suratkeş deňleşip bilmeýär. Onuň beýik alymnyň birdigini ýatdan çykarmaly mehrum. Biler bolsaňyz ol aýyň ýagtylygynyň günüň şöhlesiniň ýere düşüp serpigip ýene aýa düşmegünden döreýänligini birinji bolup anyklan adamdyr. Leonardo da Vinci asmanyň näme üçin gökdigini ilkinji bolup düşündirmegi başardyr. Suratkeşlik hakda adly kitapda ol şeýle belläp geçýär. Asmanyň göklügi ýer bilen ýokardaky garaňkylygyň arasyndaky howa bölejikleriniň düzülen gatlyga ýagty düşmegünden emele gelýär. Bu suratkeş barada näçe aýtsaňam aýdyp oturmaly. Ol beýik ambidexter. Yani iki elinem, çip elinem, sağ elinem deň ýagdaýda işletip ulanyp bilýän adam eken. Ol hatda mehriban adamlar her elini dürli manyklary aňladýan hatam bir wada ýazmagy başarýan eken. Ýöne ilmi işleriň köpüsini ol çip eli bilen sagdan çipe ýazypdyr. Suratkeşiň dünýä belli günnelikleri şolar ýaly ýazywda ýazar. Olary hatyn gapdalyna aýna goýup ýazgylary şol aýnada okap bolýan eken. Görüňiz. Köp alımlar ol öz ýazgylarynyň okamagyny islemän soň adamlar düşünmedi ýaly ýa-da diňe şoňa akıl çatan adamlar okar ýaly etýärdir. Belki şeýledir, ýöne bir çaklama boýunça bolsa Leonardo da Vinci'niň ýazyşy şolar ýaly eken. İller ýaly sag eline çepden saga ýazandan, çep eline sagdan çepe ýazmak oň has amatly bolupdy. Hatta adamlaryň arasynda Leonardo'ň ýazyşy poçerki diýen ýörüýte düşünje bar. Leonardo da Vinci öz eserlerine birgiden sır gizläpdir. Ýani myşmyşlary, dürli çaklamalar häzir melbetde alymlaryň arasynda ýatan. Şeýle çaklamalaryň esasynda ýazyjy Dan Brown Da Vinci Kody adly eserini ýazýar. Bu eserdäki maglumatlaryň hakykata laýyklygy nola diňdir. Ýöne şonda da Dan Brown'un kitaby ýer ýüzünde uly meşhurlyk kazanmagy başardy. Bu eser esasynda edil şolar ýaly meşhur bolan film hem döredildi. Onu elbette şu fırsatda tamaşa edelim. Now available for the first time ever, the Da Vinci Code Extended Cut. Plus, from the best-selling author of the Da Vinci Code comes Angels and Demons. Get an exclusive inside look at the film and more. No! The Da Vinci Code Extended Cut. Eýtinde Da Vinci'nin eserlerine çyndanam gizli sırlar barmy? Olarda birgeden açyşlaň bardyga elbetde özünden belli. Leonardo da Vinci öz oýlap tapan zatlarynyň çyzgysyna suratkeşi mahsus anyklyk bilen çekýär.
Günölükde başta agdap geçen zatlanmadan, yani paraşutdan, tankdan, dikuçordan başkada su asy geminin, dokma stanogunun, velosipedin, ornitoperin, yani uçma üçün enjamın, bronirlenen avtologun, halat ediş halkasynyň, suwa çümülýän eşigin, başgaça aýdanda skafandryň, deltaplanyň, avtomobilin we başga da aýdanda özü ýöreýän arabanyň, projektoryň, şalt atýan arbaletin, pulemyodun, hatta robotun amçadyglary bar eken mehriban. Leonardo da Vinci biziň döwrümizden adaşyp gadymy döwre düşen bolaýmasyn diýip alymlar elbetde öz ýanynyň pikir edýärler. Onuň gündeligindäki käwirçiliglaryna adamlar entägem düşünip bilen oklar. Belki geljekki ýyllarda olardan täze maglumatlar çykmagy akmak. Yani täze eserleriň, täze enjamlaryň döremekleri akmak. Biz bolsa şol günlere gapşardyk. 1994-nji ýylda Bill Gates Leonardo da Vinci'nin alymy işleriniň ýygynlygyny 30 milyon Amerikan dollaryna satyn aldyr. 2003-nji ýyldan bäri bu ýygyny Seattle'ın Sungat muzeýinde saklanýar. Eýsem beýik alim öz ömrüne munça işe näet geçirdi. Ol poliflas ukyny ulanypdyr diýip hatap edýär. Ýagny Leonardo da Vinci her 4 sagat 15-20 minut uklatdy. Bu İtalyalı alymyň gijesi ýok eken. Gündüzi bolsa hiç wagt utarmaýar eken. 24 sagatyň dowamyny ol bary oka saplasaň 2 sagatçyk töwerebi ýetýär. Gelin Leonardo da Vinci'nin dünya belli eseri Mona Lisa hakkında da var sellem durup geçin. Mona Lisa ya da Gioconda. Eserin anyk çekilen wagty belli däl. Suratdaky denan Florensiýaly ýüpek sowdasyny edýän täjir Francesca del Giocondaň aýaly Lisa Gherardini diýip ataplar. Eýsem Mona Lisa'ň meşhurlygynyň syry näme? Şedevr hasap edilýän bu suratyň esasy gymmaty Mona Lisa'ň ýylgyrşynda. Ýylgyrş diýip ýylgyrşam däl, onuň salgymy diýseňem bolar. Yani Leonardo da Vinci'nin Mona Lisa'nın doğduğunu 12 yıllar çekiptir diyen käbir çaklamalar var. Mona Lisa näme üçin beýle ýylgyrýar? Näme ýylgyrýar we nähili ýylgyrýar? Bu sowalyň belli bir jogaby ýok. Ýöne çaklamalar welin sanasan sowalke. Käbir alymlar Gioconda diýmek italyança şadiýan diýmek anladýar. Bartyr şonu diýen bolsalar, başgalar Mona Lisa'ň öňkü diýişleri ýokdur. Diňe öňkü diýişleri ýok adamlar şeýle görnüşde ýylgyrýar. Ýene berleri ol özünden başga hiç kimiň bilmeýän bir syryny bilen soň şeýle ýylgyrýar diýerler. Garaz köp kişi bu eseri sirli bir dapa taplaýarlar. Oňa görä azrak kişi bolsa ol ýöne sunugatyň naýbaşy görnüşi, adaty şedewr taplaýarlar. Ýöne şedewr nädip adaty bolsun ha? Onuň esas sirlylygyny sebäbi mümkinçe biz onda näme görürsündir diýerse, şo adam anyk görüp bilýär. Ýöne adamdan ýene bir bölegi we biziň bagtymyzdan adajyk bölegi bu suraty ýygrenýärler. Mona Lisa'ň uňy burada ok geçmeýän aýana aňyrtynda durmagy ýöne ýereýän mehwalary ýok. Leonardo da Vinci'nin her eseri hakda aýtsaň aýdyp oturmaly. Adamyň gymmatyny onuň nesillere goýup giden miras geçirdi. Adamzat üçin uly işleri eden şahsiýetleriň adaty nesilleň hakykatyna kim işe galyp. Leonardo da Vinci hem şeýle beýik ägetlen birdi. Şu ajaýyp bir satda size gepleşimiz göňüňizden turandyr diýip umid etmek bilen like koýmagy, tesir ýazmagy we dostuňyz bilen paýlaşmagy ýene bir ýola ýatmadyýar we ýene birden. Olam Türkmen portal Elnidamy online. Çünki Türkmen portal siziň iň aktuarly maglumat çeşmeýär. Ýene ýaşy ýyllarda şunyň ýaly gepleşikleri görüşýänçek, hoşda bolan mehribanlar, saglykda görüşerik.